Zildeşler, vatandaşlar, əhlinize salam. Men hemməňize bir habarım bardı. Rossiya Federatsiyadakilere degişli bu. Şu gün Rossiya Federatsiyasına Türkmenistan'dan samolyot barıptır. 15 sanı spetsslujba, tak. Bir sanı mayor, 2 sanı leytenant, galanam soldat, spetsslujba. Şunun için hemmäňiz Rossiya Federatsiyadakiler habardar olun. Hiç yerik çıkman, hiç hili miting gurman, köçe çıkıp dine gurnasaňızam öýüňizde gurnan. Şonuň üçin habardar bolun. Olar Rossiya Federatsiýasyna geleniň maksady adam toplap äkitmäne, Türkmenistana äkitmäne gelipdirler. Şonuň üçin habardar olun. Studentlar silere degişli, işçiler silere dem degişli bu. Может Turkiýada mı entek bellisi yok, barıptır mı yok mu yöne Rossiya Federatsiýasyna toçny gelipdir. Şu spetsslujba. Şonuň üçin çıkmaň hiç kere o birisi gel miting kuraly diýseden barmaňlar. Şanmaň hiç kimeden. Turkiýadakylaram degişli bu. Hiç yerik barmaň, çıkmaň, miting, protest geçirseňiz bir kiçirek öýüňizde geçirin. Всё. O gijeki aydan oğlanım şu $500 Almana bardı diýdime gije şu bir oğlan. Onu iberipdirler. Hemmesi ady gowy. O patronu alıp çıkıpdyr. Şonuň üçin äge bolun, habardar olun. Şonuň üçin protest gurmaly bolsa biz hemmäňize habar ederiz. Şu howpsuzlygyňyzy üpçün ederiz. Başka bir adam çağırıp näme edip gel miting kurýas, protest kurýas diýse barmaň. Rossiýadakylar size değişli bu. Потому что Rossiya Federatsiyası bilen Türkmenistanyň ara gatnaşygy gowy. Olar otaydan Türkmenistana adam äkidip bilýär. Turkiýada adam äkitmek gıyın, birini tutup äkitmek gıyın. Потому что Turkiýada kanun işleýär. Rossiya Federatsiýasynda otadam işleýär ýöne emigrantlar üçün işlän o. Şonu gowja pikir edin. Şonuň üçin çıkmaň. Потому что Türkmenistan spetsslujbasy Rossiya Federatsiýasynda öz öýünde ýören ýaly ýöreýe isleýän adamyn tutup äkidýär. Olaryň потому что Rossiya bilen Türkmenistanyň ara gatnaşygy gowy. Şonuň üçin onun munun gepine seretmeň. Turkiýadakiler sizler hem değişli. Onun bunun gepine seretmeň. Hiç yerik barmaň. O miting guraly nämedeli hazır provokatorlar kän hazır. Şonuň üçin barmaň, görünmeň, protest etseňiz öýüňizde edin, tanış bilişiňiz bilen edin. Köçede edip ýöremeň. Eger etjek bolsak habar ederiz hemmäňize. Şonuň üçin zildeşler ähliňizden haýyş, howpsuzlygyňyza seredin biraz. Her kimin gepine girip miting kurnajak näme diýip çıkıp öz-özüňize o problema döredip ýöretmeň. Rossiya Federatsiýasydakylar ýene bir geze gaýdaýyn. Türkmenistandan Rossiya Federatsiýasyna samolyot gelipdir. 15 sany spetsslujba bilen. Şoň üçin hiç yerik çıkmaň, köpçülik ýerine çıkmaň. Protest köçede nämede kategoriski etmeň, wapşe etmeň. Etseňizine öýüňizde edin, всё, maskaly bolsun ýüzüňiz, açkili ýüzüňizi yapın. Köçede etmeň, umuman etmeň, wapşe etmeň. Şonuň üçin haýyş sizden öz-özüňize gowy seredin. Böyle hoş sağ olun.